Salam emmeňize. Heýle deliň buja kanatly dünýä gedelen stüdiýoma hoş geldiniz. Bugün her kimin arzu edip ýaşamy isleýän döwlet bolan Şwetsariýa geldim. Şwetsariýanyň Zurich diýen şäherine. Ata ata eli toprak para dasmana yalkın saçan güneşli nurum var. Dillerimde fena vatan belinde parlayan yaşıl bayrağın var yaşıl tohum. Sen arkada yandım göbek uncum benim vatanım. Benim Türkmenistan'ım tenciğerimde canım. Bütün elime doldun benim şöhradım şanım. Vatanım kavuşadım vatan Yeni bir gedelen stüdyosunun sonuna geldiniz. Şwetsariýanyň Zurich diýen şäherini bir günde gowy edip gezdim. Gaty köşk şäher bara bäri. Döwletiň özi köşk kurdy, gaterbaş bay adamlaram.